Eý mu'min musulman! Geçirme şu gürrüňi. Şu gürrüňi deňäňden geçirme. Şu mahal insan Kur'an-ı Kerim okymaly wagty. Şu mahal sesi owadan bolup saýramaly wagty. Şu mahal Allah Taala'ň kelamyna düşünmeli wagty we özüniň bedenine, süňküne we ganyna ornatmaly wagty. Şu mahal insan jowan wagtynda ene-atasyna hyzmat etmeli wagty. Aýal doganlaryna hyzmat etmeli wagty. Özüniň erkek doganlaryna agzybirlik edip, mähebbet edip hyzmat etmeli wagty. Bütin mu'min musulmanlara hyzmat etmeli wagty. Näme diýip, bedeni jogap berýär. Imany jogap berýär. Başarýar şol zady, gudraty bar edeýin diýse. Jamiä hyzmat etmeli wagty. Haramyny äpbermeli wagty. Sen häzir kök tutanak, häzir güýjüň bar. Başarýaň edeýin diýseň. We şu mahal Allah Taalaň yşkyna girmeli wagty. Şu mahal ogryn çäjikde we halwatda we garaňky ýerlerde ýa öýüňde ýa halwatda hiç kim görmejek ýerinde Eý Rabbim Allah diýmeli wagty. Suýe naumidi mero umid hast. Suýe tariki mero hurşid hast. Bizlerden çürim ewliýalar aýdyp geçipdir. Eý jawan musulman! Suýe naumidi mero umid hast. Suýe tariki mero hurşid hast. Hazreti Mevlana aýdýar Mesnewi Şerifinde. Suýe naumidi mero umid hast. Ýo men başarmaryn. Ýo men bolmaýar. Ýo men bijire ýere men girmeli. Ýo men bijire ýere liýagatym ýok. Ýo men falan. Ýo men bir zat diýip özüňi aldama. Gir ýagtylyga gaşyn. Ýagtylyga gaşyn ýüregiňi ursaň, öňden kän aý-güller çykar. Oňam, Aý maňa Allah Tagalaň gapysynda jaý barmykam? Allah Tagalaň rahmatyna men-de girerinmikam? Oňam şeýtan waswasa edýär-de, oňam oňa ýene jogap berýär. To megu mara bedan şehbar nist, ba keriman karha duşwar nist. Eý, bular nagat gowy aýdyp geçipdirler. Ho saňa maňa aýdypdyrlar-da. To megu mara bedan şehbar nist. Men o Hudaýyň gapysyna baraýyn. Men Allah Taalaň dostlary ýanak, öwliýalary ýanak, sahabalary ýanak, Allah Taalaň yşkynda keýf edip lezzet alyp, dünýelerini we ahyratlaryny abat eden beýik ynsanlar ýanak. Ýok, menden beýik diýme diýipdir. Näme diýip? Mihriban Allah Taala bilen hiç zat kyn däldir diýipdir. Sen ýörüp gelseň, men ýortup geleýin diýipdir Allah Taala. Ýagny meň rahmatym saňa gaşyn.